Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy siziň bilen ýenede bir täzelik bilen geldim Daşoguzda Dilewarda dostlar Gülüstan şäherçesinden geçip birinji şu öňümizden çykýan Toskaýdan geçip birinji saga öwrülýäs dostlar içere bir 500 metrmi bir kilometr girsek şul görýän öýüňiz goşa öý satylýar dostlar. Görýäňiz iki sany. Ikisem 16 16 sotykdan 32 sotyk dostlar. Häzir siziň bilen içini birme bir tanyşdyryp geçýän dostlar. Birinji oçur size daşy görnüşini görkezeýin, ondan soňam içerini görkezýäs dostlar. Dawayte dostlar, daşyny göreliň. Daş töweri näme gördüňiz? Daş töweri gaty gowy. Men göwnüme ýarady dostlar daş töweregem. Indi muň tutýan meýdanyna serediň. Ilkä kartadan görkezeýin. Tagta ýoldan gelenimizde Dilewarda postdan geçip saga öwrülýäs i birinji aýlanma saga i göni ýöresek bir kilometr kän däldir dostlar ondan kän däldir ine biziň öýümiz şu taýdaýdy iki öý goşup salnan 64 metre 50 metr dostlar 32 sotih görýäňiz nähili ýagdaýda gapdalyndadam 20 metr goýulan boşdur. Mysal üçin o taýyny nawes edip bilersiňiz ýa nawes edip arkasyndan dogrudan garaž salyp bilersiňiz. Ana şoň ýaly edip bilersiňiz ýa-da satyp bilersiňiz 20 metrini. Görýäňiz ikisi goşulyp salynan iki hojalyga bolýar. Iki jaý goşup salynan i ondan daşaram beýlesinde 20 metr galan. 20 metr ýeri bar görýäňiz. Şu taýdan jaýa çenli 20 metr ýeri bar. Görýäňiz tutýan meýdanam ullakan arka tarapy gömüli gömülgi ýagdaýda. Indem siziň bilen dostlar içini e, içerisini görkezeýin. Dawayty dostlar dowam edeli. Bul arka tarapky gapydyr. Aç tarapa çykylýan gapy. Ýöne öň tarapdanam gapysy bar, ýöne arka tarapdan girýäs-de. Geliň. Gapylary görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda gapy. Geliň. Ine giren ýerimiz uzynyna koridor dostlar. Uzynyna koridor. Geliň indi şu taýda bir spalnimiz bar. Ine. Spalnimiz görýäňiz. E, spalnimiz serediň ýokary palasuşka i e, ýokarynyň basdyrylyşyny görýäňiz. Toklar geçirilen ýagdaýda e, hemme ýer mitswoh edilen ýagdaýda i aşagam beton edilen ýagdaýda dostlar. Birinji spalnimiz giren ýerden i gördüňiz dalşi dowam etýäs. Bul e, koridordan gelýäs dogry koridordan bu tarafa ine. Kuhnýamyz dostlar. Ine. Kuhnýamyzam polny taýyn şekilde. Stoklar geçirilen e, ka, e, polny e, turbalary, zatlary, santehnik ugry polny hemmesi geçirilen ýagdaýda. Görýäňiz. Daway. Dowam edeli. Geliň. Kuhnýany gördüňiz. Indi dalçy bu tarapda tualet banýasy. Geliň. Tualet banýany görýäňiz. Ýokarda ine serdop, e, baçok goýulan banýa üçin ýörite turbalary, zatlary geçirilen, santehnik ugry geçirilen ýagdaýda hemme zady ýerinde. I bu koridordyr. Koridordan geçýäs beýle dalana geçýäs. Serediň ine. Dalan. Ine, aslavnoý aýdyp geçeýin, aslavnoý girelge, ine. Perhoşka, öň tarapyna gördüňiz, öň tarapynda perhoşka, ine, gapy, bu gapydyr. Şu gapydan girýäs. I bärde e, öň tarafa seredip duran e, aýnasy, aýnalaram bir düşündirip geçeýin. Ine, aýnalar täzejedir. Görýäňiz aýnalary. Täzeje aýnalar goýlupdyr. I şu taýdan ine e, aslanlar gapydan girip gelýäs, perhoşka, perhoşkadan dalana geçýäs ine. Görýäňiz dalany. Oho! E, gaty ulaw, ulaw. Plaşatka. Daway bu 4-4 bolup futbol oýnaly bärde. Gaty gowy ul ne? Dogruda aç tarapa sereden aýna bar, görýäňiz ullakanja aýna. E, ýokaryny basdyrylyşyny görýäňiz. Polny ýagdaýda mitsuok, toklary. Stýažka hemme zady edilen ýagdaýda. Iş şu taýda daşarky gapydan giren ýerimizde ine bu bu tarapda bir komnadymyz bar. Geliň. Komnadymyzy görýäňiz ine. Spalni. Ýol tarapda da bindi. Ýol tarapda birinji spalnimiz ine. Spalnimiz şu ýagdaýda hemme zady geçelgi ýagdaýda. Ee, Mitsuog, elektrik aýdyp oturmaýyn. Dalşi. Geliň. I bärde ullakan bir zalymyz bar. Zalymyzy görýäňiz ine. Ullakanca zal ine. Bu tarafam aç tarafa seredip duran aýna bul dostlar. Mitsuog edilen, stýažka edilen, e, toklary geçirilen şu ýagdaýda. Ine. Geliň dostlar. Öýümiz şuň ýaly ine dostlar. Görýäňiz birinjisi äli entäk bul. Indi ikinjisine geçýäs. Ýörüň. Ikinji jaýymyzadam e, girdik dostlar. Prihoşkadan görýäňizmi? Prihoşkadan girdik ine. Prihoşkamyz nähili ýagdaýda? Iki aýna göni dalana geçýäs görýäňizmi şu taýdan ine. Ýol tarapdan girdik. Gaty gowy e, neme Dalanyň görýäňiz. Budam aňyrkyňky ýaly proýektdir. Proýekt diňe ters çöwrülende. Aňyrkyda näildi? Beýlede spalni zatlardy, beýlede tualet, banýady. A bu bolsa beýlede spalni, beýlede hem tualet, banýa. Indi spalnýa geçýäs. Geliň. Spalni ine, ýol tarapa seredip duran spalni. Aňyrkyňky ýaly göni stýažka edilen i Polny mitswok edilen, toklar geçilen ýagdaýda, taýynjak ýagdaýda dostlar. Spalni. I indi beýlede zalymyz bar, serediň. Ullakanja zalymyz. Wow, ine, aňyrkyňky ýaly göni. Budam aç tarapa seredip duran aýna dostlar. Gaty gowy ýagdaýda edilipdir, polny taýyn. Dalşi. Beýlä geçeliň, geliň. Dalşi. I bärde şunam aýdyp geçen toguň e, nemeleri bärdedir ine. Geliň ine. Bu da aňyrkyňky ýaly görýäňiz. E, neme bu? Näme şu koridor. Koridory görýäňiz. Koridoryň dogrusynda aç tarapa çykylýan gapy. Gördüňiz, bu tarapdan hem bir e, aýnamyz bar. Serediň, ýola seredip dur da bu aýna. Muňam aýnalary e, aňyrkyňky ýaly göni täzeje aýnalar hemmesem. I şul e, ýol tarapdan göni bärimizde ine tualet banýa ine aňyrkyňky ýaly göni ýokarda e, neme suw baçogymyz goýlan santehnikler geçirilen toklar geçirilen e, suwag edilen stýažka edilen ýagdaýda. Dalşy dowam etýäs geliň. Indi bärde dostlar kuhnýamyz. Serediň ine kuhnýa toklary geçirilen polny santehnik ugry geçirilen stýažka edilen i suwag edilen taýyn ýagdaýda. Aýnasy beýlede gapdala seretýär. Geliň. I bärdenem e, spalnimiz bar. Spalni diýip alalyň ine spalnimiz ine. Görýäňiz aç tarapa seredilen. Aç tarap aýnasy bul. Toklar geçirilen. Aşakda stýažka, stenalar polny mitswok edilen, toklar geçirilen, polny taýyn ýagdaýda. I munuň e, nemesini hem görkezeýin şu taýda. Aşakdan ýokary çenli belentligini görýäňiz ine. Meň boýum nide, ýokary belentligi nide. Gaty gowy belentlikde paçti şto 4 metr e, bag ýere 4 metrden uly bolmasa. Dawayty dostlar geliň. Ine dostlar jaýymyza gördüňiz ine karsada görünüşi ýaly 64-e 50 dostlar 32 sotyh iki jaý e, bir birine goşulyp salynan i otdelno aňyrdanam 20 metr ýaly ýer bar. E, polny Gömülen ýagdaýda atyz ýöne aşagrakda i bu tarapyndanam azajyk prohod bar ştoby maşyn girer ýaly prohodymyz bar dostlar. I kartadanam görýäňiz nähili sas tutýan meýdanyny nähili ýeri bar şiperi nähili jaýy nähili görýäňiz ine. Indi dostlar iň gyzykly ýerine geleliň. Bahasy dostlar 26 müň dollar diýýär eýesi. Şäherde kwartira bilen iki komnatmy, üç komnatmy, dört komnatnymy bilemok onsuny eýesi bilen habarlaşyp bilýäňiz ony admen ba diýä admenmi admenmi admen towarmy bilemok şoň ýaly işte ýazyň siz o dogry däl bu dogry däl diýip ýazyberiň gaty gowy. Indi şolar bilen admen towar ba diýýän. Ýerleşýän ýerimiz-ä gördüňiz dostlar. Gülüstandan geçip Dilewara post postdan geçip durup saga girseňiz sagdaky şu birinji sagdaky obada dostlar. Tutýan ýerimiz-ä gördüňiz gaty gowy ýeri söz ýok. Jaýadam söz ýok gurluşyna indi meň özümem birazçyk bolsa-da düşünýän bilýän şifram gowy edilen täzeje hemme zady täze edilen dostlar. Gaty gowy ýagdaýda diňe remont etmeli içerki remontlaryny galan zadynam görýäňiz. Eýesiniň nomerinem goýup geçjek aşakda eýesi bilen habarlaşýaňyz zat etýäňiz ylalaşygam bardyr ylalaşyp eýesiniň özi bilen ylalaşarsyňyz dostlar. Alana nesip etsin, satana nesip etsin, munuň ýaly jaýlar her kime nesip etsin dostlar. I munuň ýaly wideolarymyz, munuň ýaly wideolarymyz gelsinmi, gelmesinmi, onam ýazyp geçiň kommentariýada. I başga-da nähili wideolar, nähili biziň kemçiligimiz, olaram ýazyp geçiň. Meselem, jaý ugrunda bolar kemçiligimiz ýa-da maşyn ugrunda kemçiligimiz bolar. Olaram ýazyp geçiň kommentariýada. Biz oňa görä ýalňyşlygymyz bolsa düzederis ýa-da ýalňyşlygymyz oňa görä hereket ederis dostlar. Biziň işimiz Diňe siziň üçin dostlar, size hyzmat etmek. Näme diýýär? Biziň kanala abuna bolmagy i laýk basmagy i kommentariý ýazmagy ýatdan çykarmaň. Bize iň uly poddežkalaryň biri bolýar. Biz siziň bilen, sizem biziň bilen galyň dostlar. Näme diýýär? Indiki wideolarda görüşýänçä i bu wideolaram muň ýaly wideolar gelsinmi gelmesinmi onam ýazyp geçiň. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Dawayty dostlar.